Pakistanyň Demirgazak günbataryndaky Peşawar şäherinde Hyber-Pahtukhwa welaýat assambleýasy Pakistan-Hytaý ykdysady koridorynyň ugruny üýtgetmek baradaky taslamany ret edýän garaýyşyny orta atdy. Kanun çykarjylar egerde $1 milyard transport proýektine üýtgetmeler girdilse onda onuň welaýatdan sowa geçjekdigini aýtdylar. Gürrüňe gidýän resmiler proýekt üýtgedilse ondan premier ministr Nawaz Şerifiň Dogduk Punjab regionunyň bähwit görjekdigini aýtdylar. Bu proýekt Hytaý bilen Pakistanyň Gandagar port şäherini birleşdirer. Şeride Pakistanyň Bannu şäherinde Demirgazak Waziristandan göçürilen adamlaryň resmi namalary almak üçin uzyn nowatlary döredi. Käbir bozgunlar resmiýetiň ýörüýti matlap bilen resmi nama prosesini uzaga çekýänligini öňe sürdiler. Resmiýetler kesgitlenen düzgünler ýetasynda hereket edýändiklerini aýdyp, bu aýyplamary ret etdiler. Owganystanyň Gandagar şäherinde yerli sud 2 esgeri talyp ýaşlary alyp kaçmak bilen bagly işde ilteşiginiň bardygyny aýdyp olary 10 ýyl türme tussaglygyna höküm etdi. Esgerler 2 talyby alyp kaçyp soňu bilen olaryň enatasyndan pul soradylar. Höküm edilenler sudyň kararyndan şikaýet edip bilýärler. Siz günüň täzelikleri bilen tanış oldunuz.